Ýaşap ýörseň bu zeminiň üstünde. Şatlykly günler bar, gamly günler bar. Ýöne şat günümiz gamly günden köp ine şeýleräjik owadan dünýe. Hemmeler deň bolaýsa näderdi? Müň şükür akyl bar, nadan bar, güň bar. Bir meňzeş owazdan ýürek ýadardy, Müň dürli owazly owadan dünýe. Kyn eken ýakynlaňdan aýrylmak, Her ölüm bir ýaşyň goparyp zyňýa. Adam pahyr galyberjek ejizläp ýene derman bolýa owadan dünýe. Juwan wagtyň söýeniňi aljaksyň. Goşaýrak gaýnap dowam edinýä. Il deňinde ýene ata boljaksyň şeýdip aýlanyp dur owadan dünýe. Başga kän bir gepiň çekjek bolmansoň şu öýdäkä igenip hezil edinýäň. Ýöne ýekeje gün öýde görmeseň görküni gaçyrýa owadan dünýe. Ekin, dikin, mal, gara iş alada haçan başlanypdyr haçan tükenýä. Parh bolmasa oýna çyna çalaja owadan bolmazda owadan dünýe. Gadyr bilinmese çeken zähmetiň, bar eden azabyň jinniňe dönýä. Goşgy ýazsyn neneň gördüň Ahmediň, şahyram etjek how owadan dünýe diýä.